Salam, mehriban aýgerler. Araşsyz bagy bitirip Türkmenistan döwletimiziň hormatly aýgerleri ýetip gelen bahar bayramçylygyňyz 2-nji mart bayramçylygyňyz mübarek bolsun. Türkmenistratynyň meşhur edimçisi Herpay ansamblynyň şeper ýolbaşçy Hakow Ewelbiň täze albomuna aýdym sazlary bayramçylyk sowu dökümine kabul edin. 1999-njy ýylyň 2-nji mart çykatyna Türkmenistanyň milli estrada we sirk merkeziniň arenasyna mehriban aýgerler seri Hakow Ewelbiň, Anush Murat Turdiýewiň, Serdar Rejepowyň Öwel Gordowyň täze programmasyna aýdym sazlar bilen sowatly garşylamagy biz ýürüte taýinlik görýär. Bayramçylyk konsertimize hoş geldiňiz. Konsert programmamyz ýerli wagt bilen sagat 12-de, 3-de, hemem 6-da başlanýar. Konserti meniň hormatly kardeşim Gurban Nurdy diýip şeýle hem jurnalist Allah berdi, ate berdi alyp barýarlar. Bayramçylyk konsertimize ýene bir gedek hoş geldiňiz, apa geldiňiz. Biletlerimiziň bahasy el ýeterli. Her biri 10.000 manatdan bolan biletler mehriban aýgerler hede garaşýar.